Şu dünýä Allah meni seni iberipdir. Näme maksat bilen gelipdiris? Näme maksat bilen ýaşap ýas we biz niräk barýas musulman dogan? Inäle kim ölüm bar öwde. Şu gün biziň musulmançylygymyzda gaflet beter käneligdi. Niräk barsaň gülüşip otyrys. Niräk barsaň jak-jaklaşyp hemme zatdan gürrüň bar. Emma musulman doganym ölümden gürrüň ýok. Şu ölümi ki Allah maňa meni seni şonuň üçin ýaradypdyr. Allazi halakal mauta wal hayat. Allah şol zat ki ölümi ýaradypdyr, direlmekligi. Näme üçin şu gidip gelmeklik? Liyebluwakum ayyukum ahsanu amala. Behterin ameli siziň haýsy biriňiz etýärsiňiz? Şu ölümden üçin biz ýaradylypdyrys. Emma şol maksady ki Allah bizi şondan üçin ýaradypdyr. Musulman doganym şu şu gün ýaşaýyşda gürrüň ýok şundan. Özümize basyp göreýli 24 sagatda zendigimizde är heleý bolup ýaşap gezip ýat. Oglan uşak bolup ýaşap gezip ýat hanwada 5 daga ölümden gürrüň ýok. O näme diýip? Şu gafletiň alamaty. Pygamber Aleyhisselam bir gün mescidine gelýär. Öz mescidinde. Keennehum ýekteşirun adamlar gülüp otyrlardy. Dişleri görünýär. Amma innekum law akthartum zikra hadimil lezzat leşagalakum amma ara. Pygamber gaflet aýyrmagyň ýoluny aýtýar. Näme diýdi? Gaflet meň wujudymdan aýrylsyn, gaýgy meň wujudyma gelsin, fikir gelsin, dert gelsin, esas mesuliýet gelsin. Jamaň gybalynda hemfekri gelsin. Öz kemçiligimiň düzetmekligiň hakynda, hanabadamyň hakynda, jamaň gybalynda maňa bir esas mesuliýet gelip bir himmet gelsin, Pygamberimiz ýol öwretdir. Amma innekum siz gawatdan gulak asyň diýip diýýär. Eger siz şu dünýäň lezzetinden kesýän zatlar bar, şuny eger siz köpden köp ýatlasaňyz, bu bir siziň bolup duran ýagdaýyňyz, men sizi görmerdim diýdi. Gije sagat on ikide o tükände jak-jaklaşyp gülşüp, baragyň başynda, pasoryň başynda şu bihut geçirip durýan döwran, eger şu pygamberiň bir nesihaty bar, şuny alynsa, Pygamberimiz aýtdy diýýär, men sizde bu bolup duran ýagdaýy görmerdim diýdi. Feksiru zikre hadimil lezzat. Pygamberimiz aýtýar, şu lezzetleri kesýän zat, şony köpden köp ýany ýatlaň, o näme? El maut, ölüm diýdi. Bir hakykat ki, el maut jasrun. Ölüm bir köpür şu musulman dogan. Şu köprüniň aňyrsy ýa jennet ýa cehennem. Fe innehu lem yati alel kabri yawman pygamberimiz aýdypdy ony. Hiç bir güni ýok şu gabyr her gün gygyrýar diýýär. Ene beýtul wahde, ene beýtud dud, ene beýtut turab, ene beýtul gurbe. Men ýekeliň öýi, men gurçugyň öýi, men wahşet jaý, men gurbat ýer diýip aýtýar diýýär. Wagty bir imanly adam ölmeli bolanda, Tetenezzelu aleýhimul melaiketu, perişdeler inýär diýýär. Alla tahafu, gorkma, gorkma. Biz bar sen bilen. Ve la tahzanu, narahat bolma. Geljekde näme bolarka, yzym näme bolarka, gaýgy etme. Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun. Öwde cennet bar, gaýgy etme diýip aýdyljak diýýär. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya we fil ahire. Perişdeler inip du, ýaşyl-ýaşyl dolla bilen Biz seniň dostuň, dünýede-de, ahyretde-de, sen gaýgy etme. Süýjülik bilen, süýjülik bilen gawdan gaw edip janyny alýarlar diýýär. Onsoň bilýärler jeset indi ýatyr. Ruh çykypdyr. Derrew çykan hem gyýyk-çyýyk, azandan gyý metjitden gygyrýarlar, falanyň ogly falany ölüpdir. Falanyň gyzy falany ölüpdir. Falanyň gelni ölüpdir. Falany falany ölüpdir. Ýuwýan adamlar getirýärler. Köýnekden, balakdan hemme zatdan çykarýarlar. Eliňde bir däne ýüzük, goluňda bir däne halka, Eliňde bir däne sagat, jübüňde bir däne hutýar, hiç zat ýok. Hemmeni sypyrýarlar musulman dogan. Fikir etçi biziň başymyza geljek şey. Şeýle şundan gaflet bar şu wagt. Ýada çönaks. Engar ne engar ki aslan şu ölümi ba. Getirjekler suw guýjaklar üstünden. Beýlek dolajaklar, beýlek dolajaklar, zäher gyzdyrjaklar. Men gözüm bilen gören zadym, ölüň ýuwgusyna giriň. Ki şol adama äjip bir eseri bardyr. Osam köpüni geýdirýärler. Ondan soňram jynaza palan wagt çagyrylýar. Imanly adam wagtyky ölüpdir, indi şol howlukýar diýýän. Kaddimuni, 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 men öwräk, çalamrak äkidiň, çalamrak äkidiň, çalamrak äkidiň diýip aýtýar diýip. Ruhuny äkitýärler asmana. O asmanlarda seýr etdirýärler. Baryp arşyň aşagyna sežde etmeliler. Mundan soň salaja salyp şeýle alyp barýarlar indi. Ta gabrystana barýança mu'min adamyň, mu'min zenana, Allaň aýtýanyna görä ýaşan adam, ta gabrystana barýança perişdeler sep dur diýýär şunuň istigbalyndan çürim. Onsoň barýarlar, gabyr görenden soň gazypdyrlar, taýýarlap goýupdyrlar, içerik salýarlar. Oňam ýüzüni gybla dolaýarlar. Tezkirel Awliýada bir gürrüň okydym. Bir kefen dost soran Hudaýyň welisi bolupdyr, ady ýadyndan çykardy. Ol toba edipdir. Ondan soradylar diýä, näme toba etdiň? Onda 1000 däne gabyr gazdym diýipdir. Kefen ogurlamadan üçin bilde şo wagt kefene bir gyýmat düşüpdirmi? Bahaly gyýmat. Ýa belli bir aşyk düşüpdirmi? Kefen ogurlanýarmyş. 1000 däne gabyr şu ady musulmanyň gabryny men gazdym. Köfenini ogurlamadan çürim. Kelläň gybla garşyny dolaýarlar. Men şolaryň gördüm ki, kellesi ýokaryk garşyny dolan ogly. Fakat birçe gabyr göremde jeset kellesi gybla garşyny dolan ogly. Men şony görüp gorkup men dolanym diýdi. Onsoň kellesini gybla garşyny dolaýarlar. Ýüzüni açýarlar. Onsoň bärden gargy goýýarlar. Palçyk zat ýapyşdyrýarlar, kerton goýýarlar. Bar ýok gumy guýýarlar, gaýtýarlar. Indi äpberip çykyp gelýärler. Pygamberimiz aýtýar şuny. Innehu leýesma'u qara'a ni'alihim. Şu barýan adamlaryň diýek, aýak köwşüniň aýak sesini eşidýär diýýär. Äpberip barýarlar indi. Pygamberimiz wagty ki bir adam gömülende Aýdardy diýýär. Ud'u li ahikum fe innehu al'an yus'al wes'alu lehu bit-tesbit. Şu öz musulman doganyňyza doga doga ediň. Westagfiru lekum Allah şuny bagyşlawor diýip şoňa doga ediň. Ha. We şoňa sabyt gadam durmaklygyň hakynda doga ediň ki fe innehu al'an yus'al şu wagt soralyp dursa diýip. Äpber çykyp barýarlar. Tu'adu ruhuhu, ruh öwrülip gelýär diýýär, jesede. Onsoň aňyrdan iki däne perişde gelýär diýýär. Feyeclisanihi oturtýarlar diýýär. Köfün gelip sürşüp göge gelýär diýýär. Oturtýarlar diýýär. Onsoň ondan sorajaklar. Öwçe bir gabryň mamlasyny aýdaýyn. Gabryň bir mamlasy bar. Perişdeleriň bir mamlasy bar. Wagtyky gabyr imanly adam pygamber aýdypdyr, Fe izâ dufinel abdul mu'min. Her wagtyky bir imanly adam gömülse. Kâle lehul kabr merhaban we ehlen. Gabyr şoňa aýdar diýe, beter gowy edip gelipdirsiň. Hoş gelipdirsiň. Sen ki bu maňa tabşyryldyň, arkamda ýörýänlerden beter seni gowy görýärdim. Sen indi maňa bu tabşyryldyň, gör men sen näme etýän diýip aýtýar. Gabryň bir mamlasy bar, feýettesi'u lehu madde basar, gözüniň ýeter mygdasy giňeljek. Otam perişdeler gelip otyr indi. Oturtjaklar, köpen turşup ştäk geljek diýýär, sorajaklar, Ma rabbuk? Men rabbuk? Rabbyň kim? Rabbi, Rabbi Allah diýip aýtjak diýýär. Imanly adam. Ma dinuk? Din, din, din el islam. Ma yekulu fi hada lezi bu'isa fikum? Şu siziň araňyzda bir bir pygamber diýip gelipdir. Oň hakynda näme diýýäň? Onda hada Rasulullah diýip. O Allanyň pygamberi da şo. Wa ma yudrika? Näme bildiň pygamberligini? On qara'tu kitaballah. Allanyň kitabyny okydym. Fa amantu bihi wa saddaqtu. Iman getirdim, wa saddaqtu, tasdik etdim. Şeýlem hawa, şondan asmandan bir ses geljek. Allah tarapdan. Fenada munadin mine's-sema en kad sadaka abdi. Şu meniň bendim dogry aýtdy şu. Feafrishuhu minel jenne. Cennetden aşagyna düşek ýazyň. Ve elbisuhu minel jenne. Cennetden bir düşek geýdiriň şoňa. Imanly egnine köýnek geýdiriň. Weftahu lehu baban ilel jenne. Cennete bir gapy açyň. Otam ta kyýamata çenli gözläp durjak diýýär. Iki tarapdan da kökediljek diýýär. Undur ila maq'adika minan nar. Kad beddelallahu abdelallahu lek. We de öz cehennemden öz jaýyň gözle, cehennem görjek diýýär onça. Allah sen rahmatyna saldy, iman amalyň sebäp boldy. Seni Allah şundan nejat berdi. Indi cenneti gör, cenneti görüp ýatjak diýýär. Ta kyýamata çenli şonuň hoşlugyndan, hoşbuýsyndan kyýamata çenli şo dada. Om aňyrdan bir hur gyz geljek diýýän şeýle. Aňyr baş awadan gabyrda geljek şeýle. Om oturjak ýanyna gerdenbentde bir gerdenbent boýunda gerdenbendi bar diýýär. Eý, ne kadar awadan. Tutýar diýýär, gerdenbent gyrylýar diýýär. Bu gyryldy, ýygnaýlar muny. Ýygnamana durýarlar diýýär, ýygnap bolýança kyýamat bolýar diýýär. Şu jire bir ýeňiljek boljak imanly adama, mu'min adam. Emma o tarapynda pygamber aýdypdyr. We iza dufinal kafir awil fajir wal munafik gelýär, Hudaý saklasyn. Kafir gömülse ola belli bir zat. Emma iki tarafy, şu iki tarafy bar, şu ady musulmanyň üstüne oýnaýarsyň. Awul fajir telek adam gömülse, namaz ýok, namaz jemaat ýok, araza ýok, zekat ýok, hijap ýok. Yslama görä ýaşamak ýok. Awul munafyk ýa munafyk. Munafyk diýerler bela nisbet. La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah diýip Yslama görä, Kurana görä-de. Şu gorky şu gün biziň ýüregimizden çykygyly ki men Allah näde sataşaryn karşy. Ve minen nasi men yekulu amanna billahi ve bil yevmil ahir ve ma hum bimu'minin. Kuranyň başlygynda aýtýar Allah. Ve minen nasi men yekulu amanna billah adamlardan bazylary ba şeý diýip aýtýarlar edaba etekden. Men yekulu amanna billahi ve bil yevmil ahir men Allah bilen kyýamatyma imanym bar diýip aýtýar. Ve ma hum bimu'minin Allah şunuň imany ýok diýýär. Etekden iddia bar, depeden inkar bar. Kimiň hakynda şo? Ady musulmanyň hakynda. Ýa eýýuhar rasul, eý pygamber, la ýahzunkellezine ýusari'une fil kufr. O men musulman diýip, gatym-garym bolup, mahyr-muhyr bolup gezip ýörler. Minellezine kalu amanna bi afwahihim. Ol adamlar iki dili bilen biz imanymyz bar diýip aýtýarlar. We lem tu'min kulubuhum. Ýürek heniz ynanyksyz. Olar narahat bolup berme diýipdir pygamberimiz Allah Taala. Olaň hesaby Allah bilen. Fe izâ dufinel kâfir evil fâcir ew munâfik Her wagt ýeke bir kafir gömülse, ýa bir teleke adam gömülse, ýa bir munafyk adam gömülse, kâle lehul kabr. Gabryň indi mamlasy bar. La merhaben we la ahlen. Beter teleke edip gelipdirsiň. Näme üçin geldiň sen sen? Sen indi maňa arkamdan ýöreýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Sen indi maňa bu gün tabşyrdyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtýar. Feýelte'imu aleý, şu ýer Allaň emrine üýşjek şeýle. We ýelteki, gysjak şeýle. Hatda tahtelifu adlahu pygamber şeýle garmakdan şeýle saldy diýýär. Gapyrgalar bir-birine girjek. Emmanyňa igne dürtende heý waý diýýäň. Näme dert çekmeli şu taýda. Öňçek ol jan çykjak bolanda tomaşa otada nagadar gyýlyk bilen. Perişdeler gelip dur. Ýüzüne, arkanyna urup gatylyk bilen, gatylyk bilen janyny alýarlar. Ondan soňra-da gömüp, ýaňkyny ýuwup, zat edip alyp barýarka bir gygyrýar, bir gygyrýar diýip pygamberimiz Seýi Buharyda gelipdir. Eger şoň sesini adamzat eşitse bihuş bolar diýip güldi. Şondan eltip gabra goýjaklar. Eýni ýaňky mamla. Tuada ruhy, ruhy öwrüp gelýär. Gidip barýan adamlaryň aýak sesini eşidýär. Getirip oturtýarlar. Men Rabbuk. Rabbyň? Hä. Hä, la adri, bilemok. Rab näme bolýar? Ma dinuk? Din? Hä. Indi pygamber aýdylýar şeýle, hä. La adri, bilemok. Ma yekulu fi hada rajul? Bu'isa fikum. Siziň adam biri bar pygamber diýip aýtdy. Oň hakynda näme diýýäň? Bilemok, bilemok. Şondan başyna ýok belany getirjekler. Gabyr gysjak. Gapyrgalar bir-birine girjek. We yukayyidullahu lehu seb'ine tinnine. 70 ajdarhany pygamberimiz şoňa Allah musallat etjek diýipdir. Law nefeha wahiden minha. Eger şol ajdarhalaň birjejigi şu ýere demin salsa, ma ambatat tak dünýe dünýe bolar, öwrüläp şu dünýe zat gögermer diýipdir. Feyenheşnehu we yahdişnehu hatta yufta ilel. Ta kyýamata çenli şoň güni şo boljak musulman dogan. Ozam oňa kökediljek, göze inälekem jennetçi. Seň hakykat gelmeli ýeriň şudy. Mundan mährum bolduň. Inälekem sen jähennem barmaly ýeriň diýip, jähennemden gapy açylyp, şondan ýygy geljek ozam. Şonuň porsy, şonuň gyzgyny ta kyýamata çenli, ertir kyýamat-da bolanda, ozam şonda Allanyň huzuryna barmaly. Şu Allahy ki nurus semawati wal ard. Hazreti Cebrail aleyhisselamdan Peygamberimiz sorapdyr. Ya Cebrail her ra'ayte rabbek? Şu Allah'ı gördün mü? Hudaýy gördün mü? Fentefada Cebrail sandyrakly diýe şeýle. Kale ya Muhammed ma beyni ve beynehu men bilen Allah'yň arasynda seb'una nuran min hijab. Seb'una hijaben min nur. Men bilen Allah'yň arasynda 70 perde bar nurdan. Eger şolaň birden birine men ýakynlasam, men kül boljak. Allah şunça bir nurany zat, şol nurany zatyň öňünde durup jogap bermeli. Wagtyky defternama açylýar diýýär, sagyny gözleýär diýýär, tamam ämal. Soluny gözleýär, ämalyň tamam ýazgylygy. Öňüni gözleýär, jähennem. Indi Allah jogap bermeli şu taýda musulman. Onuň äsli maksat şu taýy, şu taýyny gaýgy etmeli. Allah beter mehriban zat. Haçana çenli jan karkara gelýänçe. Iki wagt tobaň gapysy ýapyljak, jan karkara gelende. We birde şu gün aşakdan dogjak bir üç gün adamlar şuny görüp iman getirjekler emma peýda etjekkä. Om o taýdan geçenden toba etmeli ki Allah beter mehriban. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh wagtynda bir zenana bar muganniýe, aýdym aýtýan. Hazreti Omaryň elinden beýle şeýle gaçyp aýlanyp gezipýär. O zaman ol ahyr omry garryşypdyr indi. 50-55 ýaşapdyr. Reňk pet gidipdir, ses gidipdir. Indi owadan aýdymy da aýdyp bilenak. Muňa-da gelip-de bar gulak asýan-da ýok, muňa pul berýän-de ýok. Indi hor galygly. Näme etsin? Baryp diýýär, Jennetul Bakyda diýýär, bir bagyň aşagynda oturdy diýýär. Gaty narahat, iýmäne zat ýok indi. Şo Jennetul Bakyda oturyp, elini serip, Ýa Allah diýip diýýär, sen-ä ýekezi bir zat. Men ýeke galygly. Men şu günki gün näme etsem özüm etdim, nagadar men günä etdim. Ýa Allah, meň garnym aç, toba edenak-a. Tobadan üçin dogadan ahini. Ýa Alla meň garnym aç. Garnym açlygyndan ýa Alla saňa ýalbarýan. Hazreti Umar razyýallahu anhu Medinetun Nebide oty. Gaýypdan bir ses geldi diýýär ki, ýet meň bendäm Jennetul Bakyda doga edip oty. Men çagyrýar. Hazreti Umar şu sesi eşidip, kewşin geýmän gapydan çykyp gaýtdy diýýär. Gel, gel, gel. Ýaňky zenan Hazreti Umaryň bolup gelýän gelşini görüp, o da Hazreti Umar da bir, bir dag ýaly adammış. Başga adamda pyýada gelýän bolsa, Hazreti Omar pyýada gelerkä atyň üstünde ýalydy. Şuje bir heýkelli adam. Bu-da diýýär, gaçman dur diýýär. Gaçma, dur, dur diýdi diýýär. Men, men özüm gelemak, men iberdiler diýip aýtdy diýýär. Kim iberdi? Şo Hudaý ki sen şondan diläp durduň, şo meni iberdi. Ses geldi gulagyma. Allah sen tobaňy kabul edigdi. Sen is bagyşla, sen islegiň kabul edigdi. Näme diýýäň? Şonda ýamaşan doga etmän, ýa Allah, bir ömür men doga günä edip geldim. Günäden toba hem etmedim. Men bu garnym aç diýip senden diläp durun. Ýa Allah, sen meni namyt goýmadyň. Ýa Allah, sen nägadar mähriban diýip ýykylyp diýip şol dünýeden gitdi. Allah şu kadar bir mähriban zat musulman dogan. Emma haçana çenli jan karkara gelmeden öňçe, Allah'ın azaby görmeden öňçe Allah mähriban. Hadysda gelýär, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, eger Allah azap gelenden soňra bir adama rehm etse, şol zenana kowmy Nuhuň kowmundan şoňa rehm ederdi ki oglanjygy ýanynda iman getirgisiz. Allah'ın da azaby geligdi. Azap görnenden soňra iman getireniň peýdasy ýok, Allah'nyň kanuny şu. Ve lem yeku yenfa'uhum imanuhum lemma ra'aw ba'sana. Allah'nyň azaby göründimi? Indi iman getireniň peýdasy ýok, tobaň hem peýdasy ýok. Gaçmana durýar şondan. Beýge münýär. O beýikden beýigräge münýär. O beýikden beýigräge münýär. Allah'nyň emrine derýalar külen ýeriň özi joşupdy, asmandan da guýupdy. Suw gelýär, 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 tufany Nuh aleyhissalatu vesselam külli dünýäni suw alypdyr diýýär. Bardy, bardy dagyň üstüne, dagyň üstüne. Ene-de kafir-de bolsa oglanyna mähriban. Oglanjyk indi gark boljak, gujagyndan, gujagyndan gögräjik, göňräjik. Oglany şeýle saklap, özi şeýle Ahyr suw geldi diýip, juda atyp goýberdi diýip. Oglan hem gark boldy, ol hem gark boldy. Allanyň azaby şeýle güýçli. We Allanyň rahmaty-da musulman doganym şeýle bir giň. Haçan? Wagtyndan öňçä bolmaly. Toba etmeli, şu jan karkara gelmek. Haçan geljek o? Allah bilýär. Dünýä gelmekligimiz öz ygtyýarymyzda däl, gitmekligimiz öz ygtyýarymyzda däl musulman dogan. Otam şu ölüme teýýarlyk tapmaklyk maksat. Onda bu gün öz dersimiziň yzyny alyp.